Essalawmaleýkum hormatly watandaşlar! Men ADH toparynyň agzasy Eziz Mamedow. Köpüňiziň tanyşyňyz ýaly Esko lakamy bilen biz bu günki gürrüňdeşligimizi Serdar Hojanepesow agamyz bilen geçirmekçi. Köpüňiziň tanyşyňyz ýaly Myraly Garagumly bilen gürrüňdeşlikde wideo geçmegimizden öň biziň kanalymyza agza bolmany, agza bolmadyklar biziň wideolarymyza laýk basmany, kommentariýalarda öz pikiriňizi paýlaşmany we ýakynlaryňyz bilen paýlaşmany unutmaň. Onda näme şeýlelik bilen wideomyza başlaýas watandaşlar. Tek galip Allahdyr. La galibe illallah. Salowmaleýkim. Senem bir salamlaşsaň. Salam. Salowmaleýkim salam hemmäňize-de eziz Türkmenistanlylar. Bu günki gürrüňdeşligimiz köne aktiwistleriň içinden gelip oturan Myraly Garagumly ady bilen tanalýan köpçülikde 2019-njy ýyldamy, 2020-nji ýylda, ýigriminji ýyl po-moýym ýalňyşmasam. 20 diýsegem bolýar has takygy hawa. On dokuzam bar-da öňünden, 20 indi has demekdi-da. Onda wepat bolan watandaşlarymyzyň öňüne düşüp ylgap ýören adamymyz bu gün gürrüňdeşlikde hawa köp zatlary bu gün analiz etjek bolýas. Hawa Serdar aga saňa bir şeýle bir soragym bar. Ine şu aktiwistlik ýolunda ine sosial platformalarynda, TikToklarda, YouTubelarda öz bilenini ýa bolmasa-da öz dünýä garaýşyny aýdyp çykyş edenleriň öýüne basgy ýapýarlar-da türkmen režimi tarapyndan. Şuňa nähili garaýaň agam? Şu birinji şu soragdan başlaýsak. Göni şeý diýeýin-de, mysal getireýin. 2020-nji ýyl Ana şu oglanlar öldi, bir giden oglanlar arakdan, içgilden zatdan bolup öldi. Şol wagty neme bardy? Enejan Salyhowa bardy. Menem bir işden boşrak çykdym welin, şuny edeli diýende, neýse o taýlar önemli değil. Adamlary gömdük, zat etdik, onsoň bir öýde gidip bilemizak, gideýinem diýip otyrdyk welin, şony edenden soň öýden jaň edenleri bir ýana. Enemi zady çagalary gozganlary welin ynanaý şu bize kömekleşip beren töwerek daşdan adamlara-da jaň edip öýlerine barýarlar. Meniň suradymy görkezýärler. Bul adam terrorist siziň ogluňyz ýa-da gyzyňyz şuň bilen tirkeşipdir. Işi çatak. Ankara posolstwa gelsin, ýa Istanbul konsullyga gelsin diýip heläkläp ýörler. Indi şony siz dogry bilýäňizmi şo gelmesini ýa bolmasa şon ýalak bir Türkmenistan režimi tarapyndan öýlerine basyk ýapmalary dogry bilýäňizmi şo zatlary? Dogry däl elbetde, dogry däl elbetde niresi dogry onuň haýsy kanuna sygýar onuň. Iň bärkisi, hany, soňky döwürde SSR ýatlap otyrlar, Stalini aýdaly, Syn za otca ne otweçaýt diýen gürrüňi bar. Ogly atasyna, gyzy enesine jogap berýär diýen ýeri ýok. Ýa-da tersine. Düşünýäňmi, 18 ýaşynda, 20 ýaşynda ol bize kyrkymyzdan aşyk geçipdiris. Öýümizdäkilere baryp azar berýän bolýamyşlar, zaýa edýän bolýamyşlar. Kagyzynyň paýyny berlip goýberilendir. Gaýratyňyz bar bolsa gidiň özi bilen gürleşiň diýilýär bolany şo. Indi men başymdan geçen wakany aýdyp bereýin bu gürrüňdeşlik analitika tarapyndan gitdi analiz höküminde. 2015-nji ýylda ýok 2014-nji ýylda ýalňyşmadym 2014-nji ýylda bu meň bir başyma bir waka geldi. Onsoň Ýaşulym şo indi biz arz eden tarapda ýöne biz dogry neme dogry tarapdan neme etdik. Indi Hawa. Doşup otyrys welin indi şonda biziň işimizi ýapdylar. Göz ýumup geçdiler bilýäňmi. Soň täzeden ýene bu işi gozgady ýaşulym. Çünki o taýda biziň hakymyz köýüp barýar. Onsoň prokuratura bardyk. Prokuratura bardyk welin şonda ol garşy taraba alty-ýedi kişi bolup durlar. Bizem iki kişi-dä, ýaşulym bilen men bolyn. Indi prokuror sorag berýär-de, prokuror sorag berýär, aljyratýarlar-da meni indi men. Arz eden taraba. Indi men alçak bolup bar üç-dört sany pawon işgärlerem bar. Menem indi jogap berýän ýetişdigimden ol ogulma ýaşulymaň arasyna girýär-dä ho. Ýaşulam arasyna girýär welin, ýaşula diýýärler. Sen nä, nämä goşulýaň ýaşuly diýýär. Seni nä häzir daşary çykaryp goýýas diýýär. Ogluň 18 ýaşada diýýär. Özüne bilýändir-ä diýýär. Özi jogap bersin özüne diýýär. A seret, men diýjek bolýan zadym şu günki gün watandaşlar, bizi yzarlaýan, yzlaýan watandaşlar size şeýle diýjek. Haçan-da siziň öýüňize-de baryp, öz pikiriňizi paýlaşanyňyz üçin öz siziň öýüňize baryp, mähribanlaryňyzy gozgasalar, hawa, siziň mähribanlaryňyzyň diýjek zady, ol 18 ýaşa geçdi diýsin. Çünki ýurt daşynda işleýänler, gezýän, okaýanlar bizi kän synlaýandyr, görýändirler. Hawa, köpüsi 18 ýaşdan gaty ulular kän, 18 ýaşap hemmesi geçenlerem bardyr. Eger-de siziňem öýüňize barlaýan ýagdaýynda sizem şeý diýiň, ol 18 ýaşap geçdi diýsin eň asyl. Hawa, hökümediň berýän soragyna özülerine-de şeýdip soragyna jogap beriň. Indi geçeli başga temamyza. Serdar aga nä seretýän welin platformalarda, sosial platformalaryny. Prezidentimiz gowy, prezidentimiz adalatly, hawa. Ýa bolmasa şoňa garşy bir zat gürleýäň welin watan dönügi sen, hawa, ýene bir zat diýip şo neme etýänler, oglanlar barda. Onsoň indi diýjek bolýan zadym şu ýerde. Madem biz watan dönügi bolýan bolsak, olar prezidentini gollaýan bolsa, hawa, prezidenti beýle gowy işler etýän bolsa, şolar näme üçin şu aktiwistleriň adyndan özleri gidip prezidente ýüzlenip bilenoklarka, gara, şony nähili sen düşünýäň şol hakynda? Aktiwistleriň adyndan çepekçiler toparymy näme şkuralar toparymy gnidalar toparymy şolar diýýän bolmalyda sen. Näme diýip ýüzlensinler olar ony etmäne ýeňňesi barmyka bularyň? Ýagny şkura gnida diýenimiň sebäbi ýagny bagyşla da bir Hökümediň bir buýrugyny ýa bir zadyny ýerine ýetirip berenok bular. Bir gadak, ýarym gadak çörek üçin, nan üçin men taýak iýmäýin, men ölmäýin, birine ýaranjak bolup, tabi beýdip gizlin nemeler bolýar, şo fasondan başga hiç adam däl bular. Ýöne şo ýurduň içindäki halk aýaga galaýmasyn diýip, şo kel aýaga turan bäş-alty sany ýaşlary beýlekini her dürli gepler bilen azar berjek bolýarlar, çekelejek bolýarlar, eý sizi indi ýoguňyza ýanarys diýjek bolýarlar. Sizi ýitirýäs diýjek bolýarlar. Diýibem ýörler üç ýyldan bäri. Hadi bir ýitiribem bilmediler. Ýöne TikTokdamy, YouTubedamy ýene bir gara gör paşyr paşyr. Ýöne paşyr. Paşyrdawuk bir giden. Boş gürleýänler. E näme olary prezident näme prezident diňleýändir olary diýeň. Barsynlar hany. Näme ederka? Ana, 12 sany iň akylly adam gelip gitdi Ženewa, masgara bolup götünden depilip gitdiler. Dokladlarynam ýüzüne pylça urdular. Götüňizi aýryp sokuň muny diýip bagyşlaweriň. Indi şu ýerde bir zat aýtjak bolýan. Muňa-da meniň aýzym goşup geçjek. Ýadyňyza düşýän bolsa, geçen ýyl bir sany gyz bardy. Ýalňyşmasam Daşoguz welaýatyndan öýtýän. Ýapaly, kapaly. Näme diýilýär kapaly? E kapaly. Her näçe. Çok kapaly, hawa. Hawa, men Adalat saraýynyň öňünde, hawa, jennet kimin ýurdumyz wada yssyjak diýip zat diýip neme etýär-de, kommentariýalaryny okaýan da boldy. Aha. Jennet näme yssyjakmy diýip ýazýarkän o taýda bilýärmi diýjek bolýan zadym. Şol gitdi ine Adalat saraýyna bardy, o Dürsoltanyň üstünden, o gara şördäki aktiwistleriň üstünden şikaýat etjek diýdi. Şikaýat etdim diýdi. Bolýa, edipdir-dä. Näme üçindir-de dänim Türkmenistanyň ýa prezidenti ýa Türkmenistan tarapyndan bir prawitelstwodan biri çykyp-da dänim siz şun ýalak etýäňiz, şul watandaşymyzy şeýdipsiňiz diýip hiç bir ýerde çykyşy bolmady. Ýa bolmasa-da bir sosial platformalarynda açyklamasy bolmady-da. Indi diýjek bolýan zadym hakykatdan hem režim watandaşy üçin işleýän bolsa, indi käbirler raýat, biz watandaş diýende raýatlar, gidip raýatlar şikaýat edip ýören raýatlar nemesini diňleýän bolsalar, Näme üçin watandaşlara onda çykyp-da dänim siz şuny etýäňiz, näme üçin şeýtdiňiz diýip watana, halka seredenok onda neme, prawitelstwo. Seredenok. Ýönekeýje faktlar-da, ýönekeýje bir malyň yzynda gezip ýören çopanam muňa analiz etmesi ýeterlikmikä diýýän-de, muňa hökman professorlar ýa alymlar çykyp analiz etmesine gerek ýok dagy diýýän. Hawa. I ýene bir sorag. Indi siz Watan dönügi diýýärler-dä ýa Watan dönügi diýip nämä düşünýäňiz Serdar aga? Ýaman kän ýazýarlar-da bu. Haýsy maddadygy ýadymda düşenok, ýöne Watan Watan dönügi Türkmenistanyň Jenaýat kanunynyň 200 näçenji madda ýadyma düşenok, o taýda göni ýazylan döwlet syryny satsa, döwletiň esasy güýçli wezipelerinden birine oturyp, hany mysal üçin, ministr bolar, minaboron bolar ýa-da ýurduň prezidenti bolar ýa-da bir zat bolar. Esasy ýurdy goramaly, esasy halky alada etmeli adamlar ýa-da şolaryň ýanynda ýören kömekçileri, bir sany syr bar bolsa, hany Türkmenistanyň bir ýerinde bir gizli bir çykan bir gaz ýatagy bar ýa nebit ýatagy bar, şuny sekret saklamaly ýa-da ýene bir zady sekret saklamaly diýse, şony başga bir ýurda baryp satana watan dönügi diýilýär. Ýa-da ýurduny oňa muňa satsa watan dönügi diýilýär. Ýa-da ýurduň döwlediň hazynasyna gelýän girdeýjini meniňki on barmagym agzyma tykjak diýip otursa şoňa watan dönügi diýilýär. Şahsy görüşim şol. Kime watan dönügi diýjek sen? Aga ak, gara gara diýenimiz üçin watan dönügi diýýämi? Dogry, 30 ýyl mundan öň, hatda mundan hem 100 ýyl mundan hem öň 1924-nji ýylda Türkmenistan SSR gurlanda bu döwleti guran adamlar uzaga çekmediler. Uzaga çekmediler. 24-nji ýylda SSR gurulan bolsa, 27-nji, 28-nji ýylda Gaýgysyz Atabaýew ýygnadylar, ýalňyşsam dogrula. Eger ýalňyşsam. Hä, ondan soňam galanlarynam 37-nji ýylda bütin Sowet Soýuzy boýunça barsynyň kellesini aldy. Türkmenistan boýunça statistika görä şo Hronika Türkmenistanmy, Türkmennewsmi biri paýlaşyp ýördi internetde bir iki ýyllykda mundan öň grafikasyny, e, statistikasyny. Türkmenistan e, SSR boýunça öldürilen adamlar, repressiýa edilen adamlar diýilende Türkmenistanyňkyny seredýäň, sany az görünýär beýleki bela, beýleki ýurtlardan. Ýöne o günki Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy göz öňüne alsa, nirden baksaň halkyň ýüzde ýigrimisi, ýüzde 25-ini ýitirdiler. Şo wagty. Esasy şo ýurdy gurmana gatnaşanlar, şo kätmeni uranlar, gazygy çakanlar, rewolýusiýany döredenler, ýurt güzel bolsun, owadan bolsun diýip, Ýa-da şol wagty Gaýgysyz Atabaýew Aýdogdy Tahyrowmy? Gaýgysyz Atabaýewmi? Aýdogdy Tahyrow. Aýdogdy Tahyrow Jüneýit hana ýazan haty bar internetde bir Garagum urşy birdemi, Garagum urşy ikidemi? Jüneýit hana ýazan haty bar. Jüneýit han o wagt çölüň içinde otyr. Lebapdan, Mardan we ýalňyşmasam Ahaldan bir ýerlerden jemlenip ulakan bir waýska gurnap, sebäbi Garagum urşy bir dik gidýär, Garagum urşy iki dik gidýär. Şu taýda azajyk temadan çykaýyn. Garagum urşy bir Lebapdan, Lebap territoriýadan ulakan polk döredilip, şu Garaguma öwret ugradylýar. Birinji polkam alyp bilmeýär, çölüň içindäkileri, ikinji polkam alyp bilmeýär. Ahyry bilen Gaýgysyz Atabaýew 24-nji ýylmy, 26-njy ýylda hat ýazýar. Dogan dogan gan dökülmesi indi galsyn, bir ýurt guruldy, gelejek bar, zat bar, bu günem dünýäniň soňy däl, gelejekde nesiller bir zat ederler, ylalaşarlar, goýarlar. Häzirki günde saňa, size malyňyz, mülküňiz, ýanyňyzda gitjek adamlar bilen Türkmenistandan çykmanyna rugsat berýäs diýende, şony hem içalylap Moskwa satyp, Sen hany Maryda ýaşaýan bolsaň, Mary, Aşgabat gatnarsyň takside kän, maşynda kän. Hawa, Tejenden geçende bir giden şehitlik bardyr. Ýomut gyrlan şehitligi diýip ady bar. Ýerli halkdan sorasaň. Näme şehitligi bu diýseň, ýomut gyrlan şehitligi diýýär. Aşgabatdan ol şo taýdan gidip barýarkalar samolýotdan gelip atyp atyp gitdiler bir giden adam. Şol bir ýüz näçe ýaşyndadym-aý, prababuşkam bardy, bir dört ýaşap öldi pahyr. Şol aýdyp berýärdi. Şolam başda giden eken aňryk. Soň men yza gaýtdym dädem bilen diýdi. Jüneýit han bizi yza ugratdy. Biz o wagt çaga diýýär. Ýöne bilýäs diýýär, ýokardan bir guş ýaly bir zat geldi diýýär. Ok atdy, zat etdi diýýär. Hemmesi ýatdy ýatan ýerine diýýär. Uçdy, uçdy, bir zatlar ýardy, bomba ýaran boldy. Soň bilip ýörüs bombadygyny onuňam diýýär. Turuň diýdiler diýýär. Turan turdy, galan galdy diýýär. Biziň bilen bir aýratyn bir rowaýat bar şu Türkmenistana obratno ugradylan adamlar barada. Bir entek ýene-de yzyna gaýdan da şondan soň. Jüneýit hany yzyna ugradan, şo Nurberdi hanam ugradan yzyna garaşyň entäk güni geler agyz birleşip birleşmeli bolarys diýip. Enşallah. Eýwişer. Elbetde, elbetde. Indi şu düşünjämi öz nemämi aýdyp geçeýin. Soňky Käbir düşünmeýän adamlarymyz barda gynansak-da şuň ýalak ýaňky diýşim ýaly Watan dönügi ýene bir zat ulalyp oňmadyk şon ýaly samsyk gürrüňleri etýänlere diýjek bolýan. Haçanda sen birini ýurduň başyna getirip halkyna Watanyna wepaly gulluk etsin seretsin iýdirsin içirsin duşmandan gorasyn beladan beterden getirende bir adam seň başyňda prezident bolup otyrka halkyna seretmän ýalan propagandalary ýöredip ýurt daşynda näçe sany adamy ölsede şolara göz gyýym bolup seretmän innemýän adamy seň ýurduň baýlygyny satyp öz haramhor keýpine keýp edip ýörkä buňa Hawa, halal diýilýär-de dänim, ikagy gürlände-de haram diýilýärmi goýa watan dönügi diýilýär. Prosta bunam analiz edip geçsinler-de, analiz eçip ezipçikge geçiň-de. Biz ine men şu aktiwistlik ýoluna eýýäm üç ýyl bolup gelýär. Hawa. Synlap, ilki başda başda daşdan seretýärdim, indi şu wagt Başda 2 ýyldan bolup gelýär-de, indi aktiwist bol, ýüz edip ýörenler. Şu günki güne çenli degişen zatlar kän boldy-da. Biz şu zatlary gündeme dile getirmesek, hawa, şuny prezident bolaýanda-da, konstitusiýada-da bar şu zat, watandaş, hawa, Türkmenistanyň raýaty diýip geçýär. Türkmenistanyň raýaty, men konstitusiýadakyny aýdyp berýän. Ýediden ýetmişi deň hukuklydyr diýýär. Deň hukuklydyr. Bu indi diýmek näme bolýar indi? Sen deň hukukly, sen uly bol, kiçi bol, hawa, ministr bol, sen ýene bir zadyň nemesi bol, hawa, birlän neme, şarik, bilýär şarigiň gyrylýandy bolaňda-da sen şol şonda-da sen deň hukukly. Hawa. Şonuň üçin biz şu günki gün biz ýaşlar, hawa, biz gelejegimizi düzeltmesek, hawa, bu oturanlar öz-özünden hiç kim düzedenok. Eee, indi düzedenok diýeňde menem biraz temadan çykjak. Ýadyňyza düşýän bolsa, 2018-nji ýylda başlady eýýäm çilimi oçur diýdi, 17-nji ýylda başlady-da, 2018-de güýje girdi-de. 2018-nji ýylda-da indi aýdyp bereýin, meň bilişim, çörege oçur, on, una oçur, läşkä, ýumurtga, çilime, ýene bir, hem şekere, her zada oçura durdular, bilýän bolsaň. Şu güne çenli, 2023-nji ýyla çenli, şu günki güne çenli oçura durup geldi watandaşlar. Indi bir-iki aýdan bäri indi kän oçur ýokmuş, indi Aşgabatda-da, o taýda-da bir habar gelýär, Marda-da käbir ýerlerde bar, ýöne ýok. Käbir ýerlerinde. Sazlap bilenokda sistema. Biz şu zatlary dile getirdik. Zatlar üçin awa kimimiz maňlaýyny ýardyrdy, kimisi pyçaklandy, kimisi öýüne basgy ýapdyrdy, kimisi ýene bir zadam boldy. Awa. Kimsine sen awa ýaňky ýalak diýşim ýalak bagyşlarsyňyz. Watan dönügi diýdiler, hawa düşünjesizler. Awa kimleri ugraženiýa aldy. Kimler öldürmeli sizi diýdi. Şul adamlar zatlary gündeme getirdiler, dile getirdiler. Men bu zatlary öwüp aýdamok. Biz şu dile getirdik, dile getirdik. Çykgynsyz, irginsiz, ýadawsyz şu zatlaryň üstünde, şu temalaryň üstünde hereket etdik. Iň soňundaky alnan rezultadam bu boldy. Bu günki gün Serdar gowy-da dänim, Hawa, prezident, Türkmenistanyň prezidenti. Men-ä ony wybrat etmedim. Hawa, Türkmenistanyň prezidenti gowy-da dänim, hawa, aktiwistler erbet bolup dur ýene-de. Indi. Buny analiz edip geçdik diýen, galanynam siz analiz ediň watandaşlar. Indiki sorag. Ýigriminji ýyldadyr öýtýän ýalňyşmasam, o topar, bu topar diýip aýrylmana başladyň Serdar aga. Birazjyk bolsa agyry gelse-de şony bolýan çünki köpüsi ine ADH topar, DBT topar diýýär, Halkyň sesi diýýär, ýene Azat Türkmen diýýär, ýene bir zat diýýär. Her kim aýratyn gruppalar bar-da welin indi hemmesi halkyň gözünde hemmesi bir ýalak bolup görünýär. Diýjek bolýan zadym siz şo 2020-nji ýyllarda çykyş edip zat edip başlanyňyzda şo döwürler aýramjylyk ýalak bir neme boldy aralaryňyzda topar-topara bölünişip başladyňyz. Şoň nedeni nämeden ybarat boldy? Aý, gaty uly we çuňňur tema degip çykdyň. Bolýa, 2020-den aýdaýyn, soň içinde sorag döresek yza gaýdarys ýene-de, on dokuzlar, on sekizlere. 2020-de bir halk çykdy. Marda tupan boldy, sil boldy, adamlar öldi, jaýlar ýykyldy, Lebap welaýatynda şo boldy. Munuň üstüne adamlar köçä çykdy. Köçä çykdy, Türkiýede ýaşap ýörenler, bala-çagasyna zar bolup ýören adamlar, öýünden uzak, gyzyny, ogluny görmän el ulalyp giden çagalary, agtyklaryny görüp bilenak ýöne bärde gezip ýören adamlaryň hemmesi köçä çykdy. Hany demokratiýa bolar, azatlyk geler diýip. Bulary meýdana süren kimler boldy? Gaza getirip. O-da önemli däl. Soňunda çykdy halk öz islegi, öz eradasy bilen. Hany birinden bir zat eşden bolsa-da. Näme, bu halk döredi. Hany diýeli bir 40 kişi ýa 50 kişi ýa 60 kişi bir ara gelip bir zatlar gürleşilen bolsa, beýik edilen bolsa, derrew halk orta çykandan Halmyrat Söýün, Çemen Öre, Sapar Yklym, Halmyrat kime Han Han Muham Hanamow, Nurmuhammet Hanamow, ýene kim bar? Kakamyrat Hydyrow, ýene kim bar? Muhammet Düýeçi, ýene bir zat, Akwel Sapar, ýene bir zat. Daže şu kim ol žurnalist bar bir sany Allamyrat Rahym şu. Bular her ýerden çykyp başladylar. Her ýerden çykyp başlady. Her ýerden çykyp başladylar. We birinjiläp ýadyma düşýär şonda. Eger seňem ýadyňa düşýän bolsa, e, bular edip otyrlar. Hany Gurbanguly güm bol diýen programmasy gidip otyr nemäniň. Günde bir wideo çykyp dur. Günde biri sögýär, baklaşka goýýar, boş baklaşka diýýär, ýene bir zat diýýär. Bir giden müňlerçe wideony o goýup otyr. Seýirji ýygnap otyr. Bir gapdaldan Çemen Öre diýip biri bar. Stambuldaky elleri aýaklary bilen, Türkiýedäki elleri aýaklary bilen adamlar bilen ony muny çekip, oňa muňa gep adyp zat edip, düşünýäňmi? Halkyň arasynda eý biziň aýdanymyz bolýa, biziň diýenimiz bolýa, biz näme etdirsek şo bolýa diýip. Hem o Halmyrat Söýün oty Çemen Öräň kanalyna baryň, şoňa basarsyňyz, agza bolarsyňyz. Öz gowuja gyzymyzdyr, alyp barýar näme näme edýär. Onsoň ol çykýa ýene bir çykýa garaz ortalyk garman-çorman millet bir aýaga galkyndy. Agzybirlige barýaram boljagam görünip dur sebäbi şo mazarlykda göründi. Ony ýadyma düşýär meň birinji günüm aýlanmaly boldum. Tä häzir saňa aýdaýyn birinji nämä gidip geldim. Men bu metrobus köprüleriň çatyşýan ýeri bar-a bogazyň bäri tarapyndamy aňry tarapyndamy. Bu bogazyň bäri tarapy gerek. Bir neýse. Mazarlar mezarlar müdirligi bar şo taýda. Beýlik düzümi? Ýok, ýok, ters tarapa gitdiň sen. Bogaza ýakyn. Bogazyň düýbünde. Zeýtinburny tarapda. Neme, Kadyköýdemi? Zeýtinburny, Zeýtinburny diýen, Zeýtinburnuň ýanynda bir zat. Her neýse, önemli değil. Şoňa gitdik geldim, metrobusda mündim, biri berdi bir 100 lira, 200 lira, soň ýene bir gelleje jaň etdi, men berjek diýen. 3 ýeremi, 4 ýere baryp geldim, 400 lira jemledim-de. Ondan şo 400 lirany jemledim. Ondan Çeminöreň adamy jaň edýär. Eý, bizem şu 900 lira saňa geçirjek, eliňe berjek garaş. Haçan berýäň? Ertir berýän. Ertir näçä gelýäň diýdim. Ertir men diýdim, mende diýdim, bir mazar oňarmana pul bar diýdim. Men şo puly barýan-da mazary oňardýan diýdim. Kart, kartym ýok geçirmäne diýdim. Barýan, puluny töleýän diýdim. Mazar etdirýän diýdim. Ýöne şo ynanaý, şo birinji mazar edilenden soň uje aradan wagt geçdi, uje bir tany bankomat hesap tapyldy, zat edildi, millet ondan mundan oklap başlady daže agam jan ýa-da dostum barym 5 lira ýa oglum barym 5 lira ýa 10 lira 20 lira kabul et diýip ýazanlaram bolýar-da nemesiniň aşagynda. Ondan şo taýda Bular köpeldi, orta çykdy bir-birine lak atyp başladylar. Sen Baýram Şyhmyradowy öldürdiň, sen ony etdiň, sen muny etdiň. Awazaň yzyndan Halmyrat Söýün, Sapar Yklym beýlekiň ol proýekt, bu proýekt, Myrat Kurbanow proýekt, Geldi Kärizow proýekt, hökümediň ageni, ol agent, bul agent, O näme, bu näme diýip, proýektden gürrüň edip başladylar. Indi şu taýda proýekt diýenimiň zady, proýekt diýenimiň sebäbi 2018-nji ýylda Türkmenistandan gaýtmaka, gaýtjak bolup ben bir konkretny ýerden, anyk ýerden Dostowernyý ýerden Dostum Serdar diýdi, Türkiýe gidip barýaň diýdi. Ýakynda diýdi, ýene biraz owlakdan internetde diýdi, Arkadaga sögi urarlar diýdi. Goşulaýma diýdi. Näçinji ýylda? 2018-de. Ýa 2018-demi? Türkiýe gaýtjak bolup dukam oba. Gaýtmazdan öň. Arkadaga sökjek, sögerler diýdi, goşulaýma diýdi. Bilýän seň gylygyňy diýdi. O näme diýmek bolýar diýdim-de, näme diýip otyň sen bir öz diýýäniňe özüň bir gulagyň eşidýärmi? Men saňa aýdyp otyryn diýdi. Şoňa goşulma diýdi. Hökümediň edip oturan proýekti diýdi. Näme proýekt diýdim-de, men kän aňly aňym çatman dur-da hökümediň näme işi bar, muň ýaly adamlara sögdürip zat edip kellede sorag-da. Adamlar diýdi, gürledýärler diýdi. Soň diýdi, hökümet bulary ýygnaýar-da diýdi, ýeke-ýeke kelle alýar diýdi. 2002-nji ýylyň Sanjar aýynyň 25-i edýärler diýdi. Şony etjek bolup ýörler diýdi. Eý goýa diýdim, hawa diýdi. Eý bolýa sag bol duýduranyň üçin diýdim-de, türke gaýtdym. Türke gelibem göz gulak bolup oturdym. Şonda ýadyma düşýär. 2019-da ine bir çykyş etdi Sapar Myradow Maksat diýeni. KGB-şnikmi, FSB-şnikmi nämedigini özem ýakynda ýitirdi gerek nämedigini özem bilenak gerek o indi. Soňky döwürde näme edip ýörenini. Ýa-da ýanyndaky kömekçileri, beýlekileri, çep aýaklary, sag aýaklary edýän işleri. Bul çykdy Türkmenistandaky, hä, Türkiýedeki gezip ýören türkmenistanly zähmetler, zähmetkeşler, Türkmenistan zähmet migrantlary, näme oň ady, terroristler bilen işbirligi edýär diýip. Statýa goýdy, özem Hronika Türkmenistandamy, şonda birinde goýdy. Ruslan Mätiýewde. Ondan şonda düýeçä diýdim, sen muny diýdim, näme guramasy bardy şonuň düýeçiniň? Ka, näme merkez diýýä? Koordinasionnyý sowet diýýämi? Şoň başlygy men, şoň gurujysy men diýýär-ä. Koordinasionnyý sowetiň başlygy bolup çykyş etdi. Ondan düýeçä pretenziýa bildirildi. Düýeçi aýyrdyp bilmedi-de, biz diýdi, karar çykardyk diýdi, ynha gol çekdik aşagyna diýdi. Wezipeden aýyrdyk diýdi. Statýa dur-a diýdim. Statýa gidenog-a diýdi. Heý, oň bilen işe edip biljek zadymyz ýok. Zyýany ýok-da, durubersin. O nähili zyýany ýok diýdi. Häli halk hiç zada goşulanok. Häli seret, Marydaky stihiyny bestwe-de bolanok häli. Mary-Lebapdaky o Apy-tupanam bolan aga. Uje şonda, uje şo wagty çykyp dur. A maý aýynda DWT tarapy, tarapy döränden soň ol eýle, bul beýle diýip lak atyp başladylar. Käbirleri. Proýektsiz proýekt. A proýektden şo 2018-de eşidip gelen gepim. O da näme diýeýin men size bir hakyky bir musulman bolup bir kalbyňy ýürege goýup aýtjak, ýüre eliňi bir kalbyňa goýup aýtjak bolsaň. Emri bil maruf nehi anil münker diýýär. Ýamanlygy, erbetligi oňaryp bilseň, güýjüň ýetse, tamamen ortadan kaldyr diýýär. Kötüligi. Güýjüň ýetmese, diliň bilen aýt diýýär. Onam başarmasaň, içiňden bary bugz et diýýär. Şo zat gowy zat däl-ow diýip, men goşulman otyryn, men şo zat gowy zat däl diýip otyr diýýär. Ol hem-de imanyň iň pes derejesidir, ýöne imanyň alamatydyr diýýär. Geplemän oturmak diýýär. Dymmak diýýär-de. Düşünýäň? Hä. Üçün, dördünjisem aýdylanak, şondan aňyrda uje sen munam his etmeýän bolsaň, hökümet dogry, edip oturanlary dogry, halka berip oturan azary dogry diýjek bolsaň, onda bilmedim men bularyň kimiň kimidigini. Eger bu hökümet muny aýdan bolsa, şo wagt ýadyma düşýär, Türkiýä gelibem şu 2020-de her ýerden şular jaň edip habarlaşyp başladylar-a. Şu ölenlere bir eýe çykaly diýdik. Hemme birden meň bilen dost boldy. Waý bu dünýäde nirde bir aktiwist, oppozisioner bar bolsa şo döwürde hemmesi bilen zoomda gepleşmeli günde. Agzyma geleninem aýdyp goýberdim, sizden bir haýyr bolmajagynam. Siziň etjek işiňiz diýdim, halky oýnap-oýnap diýdim, ortada taşlap gitmek niýetiňiz diýdim. Niýetiňiz belli siziň diýdim. Sebäbi siz diýdim, baryňyzam hökümediň adamy. Abdykulyýewiň başyna ýetdiler. Gömdüler, doklad etdiler. Boris Şyhmyradowyň başyna ýetdiler topar bilen bilelikde satdylar. A muny Allamyrat Rahym 2020-de Halmyrat Söýün bilen kim o Sapar Yklyma garşy çykyş edende faktlar bilen öňlerine çykaryp döküp aýtdy. E, käbirleri otyr, nämedigi belli däl. O türkmeniň kanaly ýalak bir zatlar. Ýadyňa düşýärmi Gurbanguly türke geldi geçen ýylmy öňki ýyl men türkde geçip ýörkäm Stambulda. Näçinji ýyl 2022-demi geldimaý şo ýa 21-de 21-de gelen bolmaly men 21-de gaýtdym 21-de geldi şonda nämemiş kak raz şo wagtyň konferensiýa gaýtjak bolup biz arza zat dokument tabşyrypdyk seret uje biz hiç ýerde aýdamyzak ýöne habar bar uje hemmäniň Düşünýäňmi? Bu ýolumyza böwet boljak bolup, wizasyny alyn. Nämemiş, Gurbanguly gelende SH diýen erkek adam we ES diýen aýal adam iki bolup näme terakt etjeklermiş, Gurbangula napadat etjeklermiş. It juwan nemer. Nirden alýaň bu gepleri? Bu gün çykýa ýene birine bir zat gürleýä. O taýdan biri çykýa, Äý, erkek bolsaňyz ýurda gürläň. Gürlejek ýurtda, ýurtda bir gaýratly adam barmy? Ýok, ýurtda açyk sosial platforma berseler, hakykatdanam po faktumu neme sosial platformalar erkin bolsa, Näme üçin edilmesin? Sosial platforma değil sadece. Seret. 180 döwlet bilen gatnaşýar. Hemme döwlet bilen arasy gowy. Syrf biz ýalan gepläp otyrys diýip aýtdyrmak üçin birnäçe sanak çepekçiler topary döredi. Özleriçe döredimi, bulary halk döretdimi bilenak ýa-da bulara dabro berdiler. Halkdan nädip pul alsaňyz alyň, alanyňyz siziňki diýlen bolmalyda, aldap saklasaňyz boldy diýip. Sebäbi ýurduň içindäki telewizorda görkezilip duran zat dekorasiýaň hem hemme zadyň dekorasiýadygyň üsti açyldy. Düýnki gelip giren 12 sany ministrleri gürläp bilmän masgara bolup gitdi. Şo 30 ýyllyk atçody okap gitdi hemişeki ýaly bolarmyka diýse, bolanakda uje 3 ýyldan bäri E, biz gürlesegem, siz gürleseňizem beýlekiler aýdyp dursa-da muny diňläp oturan, analizowat edip oturanlar bar ahyry. E, bulara maglumatlary öňüne pat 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 etip goýsa-da dokazatelstwolar bilen olar hiç zat diýip bilenakda, öňki ýaly aldabam bilenak. Diýmek näme eken? Bularyň üstüne edilen naýezdiň netijesinde hökümediň Gurbangulynyň aýdanyny edenak uje Ýewropa. Hany nähili Putini çyzdylar, Gurbangulynam çyzdylar arkaýyn boluberiň nesip bolsa Türkmenistanda halk üýtgeýär politikada hökümedem. Gara. Käbirleri bilen gürleşýän da bolýan watandaşlar zatlar bilen bolýan. Şeýle diýýär-de, şu diýýär halk diýýär başda çykanda gaty gowy çykdy diýýär-de. Gaty gowy çykdy welin diýýär. Şu gidişine giden bolsa diýýär käbirleri aýtýar-da käbirleri. Neme diýýär, Liwiýa ýalak bolardy ýa Suriýa ýaly bolardy, ýene bir ýaly bolardy. Käbirleri aýtýar, şu halk diýýär, şu topar bilen diýýär, hiç zat etmän diýýär, hökümediň tarap diýýär, ýörän bolsalar diýýär, şu sistema öz-özünden gaçyp gitýärdi diýýär. Hawa. Olam ýöne bu gün bu gün görüp otyrys-da welin, ýaňky diýşiň ýaly o zatlary geçeli indi, o zatlary hiçlaý indi. Halkyň özi analiz eder buny. Hawa. Kimiň näme boldugy, kimiň näme bolany biz şu wagt bilip otyrys. Halkam muny bilip otyr, hawa. Kimiň haýsy topardygyny, kimiň näme topardygyny. Ýöne bilenok, hawa. Gördük ine Azat Isakowyň Azat osaň neme Oraz studentimiz bardy bilýän bolsaňyz. Oň şu wagtky düşüp ýören gününi, hawa. Görýärler watandaşlar. Onam analiz etsinler. Kimiň topar ýan bolsa-da Azat Isakow hawa kim bilenok neme edip ýören hawa. Hawa. Çemen öre. Ýok, Farhat sögüp ýör-de. Ýaňky türkmen kanaly diýdiň-ä. Türkmenimmi? Et geçsinler. Döwlet Baýhan. Hawa. DB lakamly şahsyýet. Indiki soragymyza geçýäs Serdar aga. Indi köp bize şeýle soraglaram berilýär-de, indi jaňlaşýas, görüşýäs watandaşlar bilen, zatlar bilen. Men kän analiz etýän, analizirowat etýän hemem netije çykarjak bolýan-da. Saňa şeýle diýeýin. Bu sistema degişmesi gerekmi ýa şu durşuna gitmesi dogry diýip pikir etýäňmi şony aýtjak boldum. Soragy bereýin diýdim. Çünki şu diýýärler-dä ine. Siziň başaran işiňiz bolmaz diýýär. Diýýär, başarmaýaňyz siz boş diýýärler. Käbir dogry etýäňiz diýýär, goldaýar. Boş diýýän adamdan dogry etýäňiz, biz goldaýas sizi diýýän adam kän-dä welin, şu iktidar Türkmenistanyň şu režimi degişermi sence ýa bolmasa şo durşuna dowam edermi seň pikiriň? Degiş degişer elbetde bu Türkmenistanyň halkyny samsyk görme sen gaty akylly halkdyr bular. Gerek bolsa dünýäni ters oturyp okadýar bular. Ýöne birazajyk bir dogryny görmekde, gelejege garşy gözüňi açyp seretmekde bir peýda bolarmyka diýende, hatda şu siziň eden işiňiz barmy, siziň gazanan zadyňyz barmy, siz boş diýýänleriň ertir bir gün biziň sag gapdalymyzda bizden öňde ylgap kelle getirip berjegine-de ynanýas biz. Şoňa ynanmaly. Sebäbi olar bu gün boş-boş diýýär, ýöne türkmende gelýän ata söz bar-a. Näme diýýär? Toý bil, il bilen bolan toýda baýram diýýär. Bu seniň aýdyş, siziň aýdyşyňyz ýaly il köpçüligi öňe ylgap köpçülik bolup ýörese, köpçüligi görenem köpçülige goşulmaly bolýar. Edilem şo, belkem muňa Türkiýe mysal bolar, belkem muňa Orsýet mysal bolar, belkem muňa goňşy Özbegistan mysal bolar. Ýurdunyň başyndakysyny çalşyryp otyrlar-a. Telefonym bar, gymmat bahaly, internedim ýok. Ýene bir zadym bar, maşynym bar, benzinim ýok. Öýümde telewizorym bar, togum ýok. Holodilnikde produktam bar, elektrigim ýok diýip. Şularam prezidentini aýyrýar Mirzoýewi ýakynda pyt edip goýberýärler. Halk bolup gowy ýaşap bilmejek bolsaň, ýurduň başyndaky gelibem göz göre-göre ogurlyk edip, men musulman, men elhamdullah haja baryp geldim, ýanymda mollalar, müftüler bilen gezýän, tesbi aýlaýan, ýa seniň göstermelik haýatyň kimi ilgilendirir? Hiç kimsäni. Elbetde degişejek, eziz, hemmäňem ogul-gyzy bar. Milisäňem ogul-gyzy bar, woýenniňem ogul-gyzy bar. Bi ministrlik işgärleriniňem, ýönekeý daýhanyňam, hemmesiniňem. Bu günki günde hezil edýän barmy? Bir wagtlar Türkmenbaşyň döwründe her kim her zat diýýär welin, men bilýän, adamlar deňem çekýärdi, tiregem çekýärdi. Pulam tapýardy, maşynam sürýärdi, köşkem salýardy, iki etaž, üç etaž. Oňa hökümet gelip, ýykmasaň bolanok, iki etaž jaý gadagan diýip iliň öýlerinem ýykyp gezdiler welaýatlarda. Aşgabatda giden adamyň öýüni ýykdylar. Bir zatlar gurmaly, bir zatlar etmeli diýip. Bu uzak sürmeýär hiç haçan. Zalymlyk hiç haçan uzak süren däldir. Zalymlyk hiç haçan uzak süren däldir. 30 ýyllyk sesimizi bu gün Türkmenistanyň halky bu gün aýdyp oturan bolsa, munuň üstesine mundan örnek alanlar diýeli, hany bir wagtlar 2006-njy ýylda Gurbanguly wezipe başyna geldi diýsek, Düşüneňmi? Benzini mugt etjek diýip, 300 manatlyk benzini 1 manada çykaryp, 3 aýdan soňam ýa-da 6 aýdan soňam o benzinem ýatyrdy. Gymmat düşýär hökümede başaranak diýip. 300 manatlyk benzini 500 manat etdimi? Biliň bir bükdümi? Bükdi. Bileňok. Gowumyka diýip oýlaýaň. Entägem dişiň gysyk gidip otyň, eý borlaý, süýşseň eýdersiň, beýdersiň. Ýok, etip bolanok. Ýöne. 2006-njy, 2007-nji, daže 2017-nji, 18-nji ýyllarda Putiniň bu günki edip oturan oýunlaryny hiç kim görenokdy. Etmeýärdi muň ýaly zat. Demokratiçeskiý Orsýet bardy. Ýa-da bu günki Türkiýe 2013, 2013-nji ýyldaky evet-haýyr referendumlarynda-da bu güne geleris diýip oýlamaýardylar. Ýöne geldiler. Nämäň netijesinde? Eger bular Türkiýäni Türkmenistana meňzetdiler, Orsýeden ulurak Türkmenistana meňzetdiler diýip bir zat edip oturan bolsalar, hemmäňem güni ýykylýar ýakynda sanalýar. Neme-dä indi şeýle bir sorag bar ýene-de bar. Serdary Hudaýyň ýerine goýup ýörenler bar, onsoň Gurbanguly hawa birinji prezidentmişin hawa biziň Şo diýýän adamyň ine şu baýdagy alyp berdi. Ýamanlaýaňa ýa indi. Şo diýýän adamyň sen daşary ýurtda soraýaňa, soraýana nirede Türkmenistanda şo söz, ýagny ýurduň garaşsyz edip berdi. Şo sözde dördünji ýerde biz baýlykda zat diýip götüňi gaçýaňda. Şol adam edip berdi dördünji ýerde. Baýdagymyzam alyp beripmişin, garaşsyzlygymyzam alyp beripmişin, hawa, hawa, watandaşlaryň arkasynda-da durupmyşyn, garaz, halky hemme taraplaýyn gowy zatlar edipmişin. Şu ýerde indi bir Nyýazowyňam pahyrynyň bar-a haky iýilýär-dä welin, olam bir halk üçin eden zatlaram bar welin, gowy adam bolsa-da, erbet adam bolsa-da, ölen adamyň yzynda hemişe gowy zat gürrüň edýär. Hawa. Onsoň indi ol adama ýatan ýeri ýagty bolsun bar-a, takitam ol gitden indi ony galdyrybam bolmaýar, galdyryp getirip neme edibem bolmaýar. Bizde ol ýa ýok zat ýok welin indi diýjek bolýan zadym indi hakykatdan hem bir seredip oturýan welin türkmen halkyna şeýle bir bir samsyk diýip düşünip seretýärlermikä ýa bolmasa-da bir ýa ruh tanmaýan ýa-da sen şo ýaňy diýip geçdiň da türkmen halky ýaly akylly adam ýokdur getirip oturdyp näme etýändir diýýäň-de. Hawa. Indi şony bir özüňem bir açyklap geçseň nähili Hudaý ne goýýarlar-da indi ýurduň başyna gelen prezident gudratlymyş Ony Alla saýlap getiripmişin, ony halk saýlamandyr. Allaň özi getirip oturan zatlar näler därow gara. Şuňa bir şuny ýaly adamlara nähilek bir neme açyklama aýdasyň gelýär, nähilek bir düşünje beresiň gelýär Serdar? Allah, Allahu Teala mübärek Ramazan aýyna ýakynlaşyp otyrys. Olar ýaly adamlara we beýlekilere-de hemmesine-de yslah bolmamyzy nesip eýlesin. Günälerden arynmamyzy, hakyky Allah Tagala dönmemizi nesip eýlesin. Yslah eýlesin diýmeli bolýar. Ol näme diýip biljek sen? Ýaradan Allah Tagalany görmändir, şoňa Hudaý diýip oturan adam näme üçin diýip otyr? Aslynda kellesini işletse ýurduň başyndaky adam eger akylly boljak bolsa saňa kim seni ýanyňa gelip ýüzüňe ýalan gürläp seni öwýän bolsa şol seniň duşmanyňdyr diýen sözi ýatdan çykaran bolmaly. Düşünýäňmi? Asyl duşmanlary töwereginde gezip ýör. Hany bular bu dereje eger gowy bolýan bolsalar. Näme üçin onda töweregindäki ýalakaçylary aýyranaklar? Ýa-da bir zatlardan gorkýarlar. A bi töweregindäki ýalakaçylar näme etsin? E seretdiler, gördüler. Ýalakalyk etseň günüňi görüp bolýar. Çörege mesge sürüp iýip bolýar, bal sürüp iýip bolýar. Arkaýyn ýaşap bolýar. Milisiýa äkitmeýär, komitet alyp gitmeýär. Urmaýar, ýençmeýär. Konçenli myraz bolup gezýäň, ýöne zato diri gezýäň. Düşünýäňmi? Başga näme bolsun? Oturyp bu günki günde Ojuk zat bilen ýa bujuk zat bilen öwünip oturan adam mysal getireýin-de. Arada şu taýda birinden soraýan biri maşyn aljak bolup özem gaty ummasyz baý adam, pulam kän. Oňa aýdýan-da. Eý şuny al, şuny al, maşyn alsaň şuny, şuny alsaň diýen-de. Ýolda görkezdim-de. Şumy diýe, bir angliýski maşyn bar ýadyma ýadyma şony. Gaty owadandy. Muny alsaň bolýar aýtsam, şumy diýe. Men dälimi diýe. Diňe korobkasy üçin plýus 200 müň liş 300 müň lişni tölemeli diýe. Diňe daşy üçin diýe. Nämä gerek o maňa diýe. Maşyn diýe münýän barýan bir ýere äkitse boldy-da diýe. Düşüneňmi? Näme edeýin men diýip, lişni pul oňa töländen bir haýyrly iş edeýinmi, bag ekeýinmi, Birine kömek edeýin diýýär, ýa ýene bir zat edeýin diýýär, bir ýene bir ýatyrym ýapaýyn, dogry düzgün iş edeýin diýýär. Peýda getirjek iş edeýin diýýär. Korobka üçin men lişni 300 müň manat tölemelimi diýýär-de, mysaly gördüňmi? Hmm, görýän. Düşünjä seret sen. Bar puly kän, krutoý maşyn münmeli, ýok. Krutoý telefon almaly, ýok. Normal işläp duran model bir zat bar, boldy, meň üçin gül ýaly şo diýýär. Bu dünýäde diýýär, ölýäs barymyzam diýýär. Ölümli dünýä bu diýýär. Adam pahyr bu dünýä näme üçin geldi diýýär. Ýagşylyk etmejek bolsaň, arkaňdan ýagşy söz galdyrmajak bolsaň, gowulyk ekmejek bolsaň diýýär. Näme ekseň şony biçersiň diýen söz bar-a diýene seret. Biz musulman, musulman diýýäs. Elhamdulillah diýýäs. Biz indi elhamdulillah musulman diýýäs-de, musulman ýurt näme näme. Hany biziň ýurdumyzda musulmançylyk bilen hem ýörediler. Hawa musulmançylyk. Ýewro, Ýewro, hany Ýewropa garabam kapyr ýurtlar diýip aýdýarlar. Bular içe-de ýörediler. Bulara gelýän hiç hili kapyr däl. Her otlyk gün kak položno metjidine barýarlar, çerkewine barýarlar, çokunýarlar, okaýarlar, haýyr-sogabyny edýärler. Öňünden çykan adama sen afrikanis, sen nemis, sen sen gara, sen gök, çekik, sen gazak, sen ýok. Seniň bilen deň-duş gürleşýär biz hemmämizem etden, süňkden adam diýip. Ölsek o dünýä barmy, ynanýanam bar, ynanmaýanam bar. Ýöne sen özüň pikirlenip gör, sen musulman däl adamdan eşidýäň bu zatlary. Musulman adamdan eşitmeli sen bu zatlary aslynda. Ýa sen ýaňky aýdyşyň ýaly Seret indi musulman konusuna geldik musulman konusunda ýadyňyza düşse geçen ýyl e, mukaddes Remezan aýynda e, ömrüň manysy diýip kitaby okatdylar bara. Bu zat bir musulmançylyga bolmajak zat da ol. Bu ömrüň manysy bu bir näme diýeýin bir täresiz gezip ýören adam diýeýinmi, näme diýeýin indi bir. Ýa bolmasa-da neme, madem bir halk üçin bir gowy edýän işi bolýan bolsa, hawa, watandaşlary neme etýän bolsa, Hudaýyň ýerine goýýan bolsalar, käbir watandaşlarymyz goýýar-da, raýatlar goýýar, käbir raýat olar, raýat diýip geçýär. Olar neme bolýan bolsa, Madem şo Hudaý tarapyn gelen bolsa, näme üçin juma namazynda ýa bolmasa nemesinde haýsy bir nemede metjide gatnaşýar o Gurbanguly Berdimuhamedowiç. O tutuş jemagat aýratyn otyr, ol ýekeje özi paşa ýaly ol aýratyn otyr. Näme üçindir-de dänim başga musulman ülkäň iň bärkije Türkiýede ýaşaýar. Rejep Taýyp Ärdogan şu wagtky gün Türkiýäniň prezidenti. O jemagat bilen bile oturýar, jemagatyň içinde gezýär, ýüzlerine seredişýär, biri-biri bilen söz alyşanda ýüz göze-göze seredip gürleşýär. A biziň režimimize seretýäň, näme üçindir-de şeýle gürleşenlerine şeýleräk edip sere neme etýärler-de däm ýüzüne seredip gürleşenoklar hawa. Ol hawa beýle paşalyk däl bolýan bolsa hawa Konstitusiýada diýýär, prezidenti çalyşmagyna rugsat berilýändir diýip geçýän ýerleri bar. O taýlarda şon ýaly zatlar barka, näme üçin hawa Serdar, hawa Serdar prezident bolup geldi beýle, madem, seret indi men şu ýerde bir analizimi aýtjak bolýan-da. 2017-nji ýylda prezident saýlawy geçirildi, ýadyňyza düşýän bolsa. Hawa. Şonda Gurbanguly srazu nämä geldi, ýene täzeden posta geldi. Şonda haýsy ministr basyldy? Şo neme adaýlyga saýlanan nemeler bar-da, ministrleriň içinden bir-ä basyldy. Seredip oturýan-da, seredip otyryn welin, her sapar şuny ýaly saýlawlar bolýar welin, şo Adaýlyga çykan ministrler hökman içinden biri basylýar. Ine, Serdar prezident bolup gelende-de Mardaky o Begenç diýilýän basyldy, häkimiň orunbasary basyldy. Indi diýjek bolýan zadym, çünki men analiz kän gürleşýän, diňleýän, analiz etýän, görýän-de. Indi diýjek bolýan zadym, şo Begenç diýilýän ýurduň içinde-de kän oglanlar aýtýar-da, şoňa ses beren kän boldy. Türkiýede-de kän boldy şoňa beren ses. Şol adamy basdylar. Bilemok, a şol hakykatdan şoň ady Begençdimi, nämedi, men şu wagt ara. Biläýmedim men kän bir gyzyklanmadym men. Familiýasy ýadymda kän akyl-huşum ýerinde däl bolansoň, bir sürü problema bolansoň içinde. Hawa, şolaryň içinden gaty görmersiňiz. Ýalňyşymyz bolsa bagyşlarsyňyz. Indi diý. Şol zat, şol oglan basylyp gitdimi, şol adam basylyp gitdi. Sen iň bähbijesi prezident saýlawynda ekspert etýärler-de, kim kän ses alýar. Kim kän ses alsa şony ýitirýärler. Şu sistema, şu režim şu günki gün şol wakany ýöredip otyr. Şu günki gün şu wakany ýöredip otyr. Hawa. Indi şunluk bilen sorag jogabymyz-a gutardy Serdar aga aýtjak zadyň bar bolsa ýene-de bersek şo uzaklaşdyryp oturmaly ikinji tema geljekdir ýakynda. Ikinji temamyzam ýurduň içinde nähili bolmaly watandaş nähili ýaşamaly diýilýän temamyz bar. Şoňa nesip bolsa biz indiki çykyşymyzda neme ederis. Şunluk bilen biz gürrüňdeşligimizi tamamlaýas. Serdar aga aýtjak zadyňyz bar bolsa watandaşlar bilen sagbollaşsak ikinji bölümden nesip bolsa ýakyn wagtlarda ýene-de size ýetireris. Sag bol sag bol Ezizjan. Eziz Türkmenistanlylaryň gelejekki Remezan aýlygy gutlaýas enşallah nesip bolsa görşeris. Hemişede aýdýan sözümiz biz sözümizdenem dänemzak ýolumyzdanam gaýdamzak Allah nesip etse sakgalymyza hynamyzam aýramzak Türkmenistanlylar agzybirdir bu mesele bitýär nesip bolsa bäş welaýat bäş dogan el ýaly. Sag boluň. Şunluk bilen hawa biz öz gepleşigimizi geçirip gutarýas. Nesip bolsa ýene-de bu ikinji bölümem geljekdir. Hawa ikinji bölüminde nesip bolsa watandaş nähilek ýaşamaly, hawa prezident näme wezipeleri eýeleýär, hawa watan halk näme şo temalaryň üstünde nesip bolsa durup geçjekdiris. Hoş sag boluň tä indiki duşuşykda görüşýänçäk sag aman galyň.